Salam dostlar, bugün Blender sapaklarımızın 6-cısı bilen dowam edýäs. Bugün Blender sapağımızda Modlary Tanamak we olaryň arasynda birinden beýleke geçmek hareketleri nädip edilýär şonu düşündirip geçerim. Onu screencast'de anlatýan üçin nerden izarlap bilersiňiz ýaly. Birinji modlar näme? Ine ekranymyzyň çep ýüzünde ýokarsyna 5 sanyk mod bar. Olar object mod, edit mod, sculpt mod, vertex paint, weight paint, hem texture paint. Blender'ın köýne versiýalaryna diňe object mod bilen edit mod bardy. Şu an soňky versiýalaryna sculpt, vertex, weight, texture paint ýaly beýleki modlar hem goşdylar üstüne. Onda näme? Birinji modlary tananmarsak, onu hersini adjelyny öwrenip başlaýas. Object mod. Bizim object modumuz esas şu Blendera interface'ini açamızda öňümizden çykýan mod. Bu object moduny esasen biz obyektlerin hemmesine bir daşky göz hökmünde seredip bilýäs. Şolary kopýalap bilýäs, ýa bolmasa gerek obyektimizi gizläp, gerek gelini ýygna bilýäs. Şonýaly hareketler etmek üçin object modunu ulanýas. Edit modu bolany näme? Edit modu bolany şu object modda esasen bir obyekti saýlaýas we edit moda geçýäs. Edit modda esasen bir obyektiň üstüne nämeleri işläp bolýar, nämeleri hereket edip bolýar. Ýani diňe bir obyektiň üstünde häzir ünslerseňiz şu wagt men kamerany saýlap bilemok, ýa bolmasa çyrany saýlap bilemok. Diňe ýekiji obyekt saýlap bilen. Meselem diýelim, şu obyektiň üstünde bir näçe işler edip bilýär. Ine görşüňiz ýaly, diňe bir obyektiň üstünde işlemek üçin edit modu ulanýar. Onun indiki modumuz sculpt modu. Sculpt modu bize näme öwredýär? Meselem häzir sculpt moduny biz modellemek üçin esasen häzir vertexlerimizi köpeltmeli bolýar. Vertexlerimizi köpeltmek üçin häzir generate'den multi resolution alýan we sculpt moduna geçýän berdi. Subdivide edýän bir näçe gedek we inni şu tegelegimiziň ýüzünde bir näçe şekiller ýasap bolýar. Meselem şunu ýaly we başgaça bir näçe hareketler edip bolýar. Ýani bu modellemek üçin, ýani belli bir personajlar ýa-da heykeller ýasamak üçin ulanýar. Indiki modumuz vertex modu. Vertex moduny esasen biz belli bir nokatlary renklendirmek üçin, ýani Blender'ın belli bir nokatlaryny, ene diňe bir nokatyny renklemek üçin vertex paint moduny ulanyp bilýär. Weight paint bolany belli bir bölümlerini renklemek üçin ulanýar. Belli bir bölümlerini renklemek üçin ulanýar. Indiki modumuz bolsa texture paint mod. Texture paint modunda bolsa şonu belli bir renkler bilen kaplamak üçin. Ýani şu ýokarky object, edit mod, sculpt modundan aşağı 3 mod şol esasy obyektleri renklendirmek üçin ulanýan modlar. Indiki düşündirjek zadım. Şol meselem biz şu object moduna durus. Object moduna durus. Inni şu modlara diňe berden dälenim Ctrl Tab gysga ýoly bilen şu yerden geçiş edip bolýar. Meselem Ctrl Tab bastım şu wagt edit modu berden geçip bilen, Ctrl Tab bastım sculpt moduna geçip bilen, Ctrl Tab bastım object moduna geçip bilen. Şeýlelikde dostlar, bu sapağımyzdan geçip gutarýas. Dostlar, şu videolary taýinlamakda bize esasy höweslendirýän zat siziň görmeňiz, like'laňyz we kommentariýalaňyz. Şol sebäpli kanalymyza agza bolup bizi gollasaňyz biz üçin ul motivasiýa bolar. Sağ olun dostlar, inniki Blender sapaklarymyzda görüşýänçek.